kitapda şol Mer bilen Mesopotamiýadan tapylan meňdeşligi barda gurrun diýe otayda diňe bir odel ýaýra uly kitabyň işi köp ýyllar dowamyna professorlaň, alymlaň pikirlerinden alınıp netije çykarylyp pikirini gapdal bilen işlenip edilen zat. Hatta Mahmud Kaşgarylydan başlaýa we biziň günlerimizde çenli esasy neme kitap halifam Nazargullaýewiň ýa-da bagş etdim tebebi Nazargullaýew maňa bu meselede gatken pikirler bilen maňa kömek etdi. Edil şuň ödüni ýazdyym ededim şeylerek bir pikirine ýa-da Şuwat Karacahat bilen Şerbakowyň türki dillarlyklaryň taryhy azaplamalaryndan öň hemmesini çalgyrdyrak türkmen diline gurulany hakdaky hiç kim inkar edip bilmejek pikiri hakda belläp geçmen gerlikligini düşündirmek derul orta açyka ödek türkmen medeniýeti jurnaly ödököw şu merleri türkmenler bilen baglanşygyny öwrenen uly alymlarymyň biri. Ondan başga-da şu adamda taryhyna iň bir uly medeniýetler bolan dessanyň esas neme dessanyň däli şu kitabyň esas mazmunyna şol döwrüň sivilizasiýalaryň ara baglanşygy barada gurrun diýe. Esas şu merleň biziň ýurdumyzyň topraklarynyň tapylan taryhy tapynlar bilen baglanşygynyň bardygy güneş dili näme güneş dili esas mu kontinentiniň aşağı çöküp şol ýerden medeniýetleň dünýäge ýaramagy ilkinji has aňyrlar ýetgende şol kitapda medeniýetleriň türki medeniýetleriň medeniýet bilen diliň soňra medeniýet bilen başga-da kändatlaryň birlikde dünýäge ýaramagy dil medeniýet sunwat ählisiniň birlikdeligi Mesopotamiýadan tapylan 2700-nji ýyl müňilliklarda türkmen hal palaslamyň nagşlamyň görnüşi Gulyakam ýa-da Gunyakamy otayda berde gün bile baglanşykly däp desturlar hakyny aýdylýar. Gün şekilleriniň ýerleşdirilişi iki derýanyň arasyndaky şumerleň ýaşan ýerleri 2158 ýyllarda Nibiri planetasyndan gün sistemasynyň ýatlajekdigini ýatlamamyz gerekdi. Şumer klinopislaryna görä Nibiri planetasyna juda akyljanlar Anunnakiler ýerleşdirilenmiş. Şol Anunnakiler taryh tapynlar şeýlekde Anunnakiler soňra şol Mesopotamiýadan türkmen şekillendirişini oturnadı. Türkmen däli dünýä şekillendirişini oturnadı. Şu Anunnakilaryň adam ýasaýyşlar soňra şu adamlary işdi güýjedi bulananlyklar hakdaky pikirler bar. Ol elbetde sunwat diýilen zat başga bir zat ony işlemek on pikir aýtmak aty serasap çemeleşmeli Gabriel Russa ajygynyň gadwa taşy işlerini geçirilerine toyun şıkkıcıkların üssü bilen
sanov şık topçağalarını tapmağı edil şolar ýaly Mesopotamiýadan çykýan. Marguş bilen Mesopotamiýa meňdeşligi, möhürlaryň täsinligine şu. Kitapda abzor edilenne Mahmud Kaşgaryň Türk dünýäsine aýlanyp gördüm, ardım, görsem Taňry döwlet güneşini Türk dünýäsiniň burçundan dogurypdyr. Mahmud Kaşgarly 1800-1875 ýyllar aralygy Diwan Lugat Türk kitabyna belläk geçýär. Dil medeniýeti bu ýerde bolsa Ahmet Bekmuradowyň Gyzyl derler adamlaryň türki gowumlaryň ata-babalary matly Al-Munazariyet makalasynyň esasyna türk dili baradaky işler, türki dilleriň meňdeşligi, maýalar, güneş taňrysy barada aýdylýar. Bu ýerde sözleriň meňdeşligi esasy sözleriň meňdeşligi barada köp görüňetýär. Bu bolsa Mahmud Kaşgarlynyň dünýä türki halklaryň, türki dilleriň aýraýşy baradaky eden kartasyna biziň öz şahsy garaýşymyz ýokarda strelka bilen görkezlen jabar kulan ýaşaýan ýerleri, ýabarkasy, ýa-ni baryp bolmaýan ýerlerde ýaşaýan türki halklar, olar Aýhanyň dowamy hökmünde bellenipdir. Haýsam bolsa bir zatda günäýiş edip galypdyr diýde. Kän şo versiýalar men özüm Oğuz ýaýla satly kino ssenariýany ýazamda da üstünden bardım. Şo maglumatyň o ýerde galaç tireler barada. Bir oğlunyň bir nebereleriniň biri Oğuz Han göçüp barýaka. Ýokardan bärligine Orta Aziýaga gitdi. Şonu gowrele kenne biriniň aýaly bolýan onuň şo taýda galya bir ýolla galjak diýdi onu. Aýatçalarsyň diýdi nok diýdi onu. Şeýdip ola şo taýda bäwejigi da bolýa möje ýa gara şo galaç tiresi şo ýolla esasy şo kino ssenariýany gapdaly bilen biz şo zatlary işledikde öz kalandar bilen gaty täsin maglumatlaryň üstünden bardyk 6 aýlap o diýaýla satly ssenariýany ýazamyzda gaty bir maglumat güýçli möjek öňünden gidip şol näme Oğuzun öňünden gidip gaty täsin wakalaryň üstünden bardyk jabarkalar. Diwan Lugat Türk. Türki halklaryň ýerleşýän ýerleri bolsa türküýleň daraxtlary. Şu ýerde şu daragtyň üstünden kim haýsy nire degişli tireler emme zat beýan edipdir. Ahmet Bekmuradowyň Amerikan ilki kimler açyp turatly işini Aýhanyň nesli bir günäýiş edipdir. Olar jabarkalar bolmar, olara gahar gelen Oğuzhan olar ýana çağırıp deňiz tarapdan gelen äpet diýilen öňüne almak berýär. Olar Demirgazyga tarap öz ölümlerini ýorlapdyr. Megerem soğuk Demirgazyga tarap giden jabarkalar näme üçin has uzak Demirgazyga tarap süýşipdirler. Gumilýow biziň ýaman 90-njy ýyllaryň hunlaryň Demirgazy kunlar diýip atlandyrylan bölegi ganyna küçükli sögeçden görüm jirim bolupdyr. Şo ýerde Ahmet Bekmuradowyň çaklamasy esasyna şolar süýşipdir. Amerika tarap taýmyly geçipdirler, ýa-ni iki adaň arasy, iki kontinentiň arasyndan geçmek kıyın bolmandyr diýip şo ýadyrak bir maglumatlar edilmen şoňa çuňur aralaşmadym. Ýöne öz esasy men üstünden baran ýa gözlände atlamyň ýa belli bir nazariýetim bilen baglanşykly zatlaryň üstünden baran zatlamyň içinde şu ýerde maglumatlar esasy berkleşdirilýär. Gyzyl derli adamlar türk gowumlaryň ata-babalary bul Ahmet Bekmuradowyň ozady pikiri köp işler edilipdir. Şu taýda şolaňy mesela aýda çak
Yıldırım tanrısının adı. Çak, yıldırım çakkar diye aydiyasa, mayalarda çak demek, yıldırım demek. Ne şu, neyem o mağlumatları esas kağıdda kalanok şu sebeplim, dilin kem sunwatın, yankı bolsa edebiyatın üstü bilen, şu bölümde gelip geçen, şu da bir gayet bir tesirin adın üstünden vardık. Men özümem okamda hayran alım şoňa. Şu ýerde İskender'in Java adasyna gidişi eser. Ahmet Bekmuradow bunu şeýle alanam bolsa şol İskender'in Java adasyna gidişini men edebiyatdan haýsy eser ürýän ýalňaç. Tenleri ürýän, tenleri ýalňaç pürmüz. Eserleri şu Ahmet Kaşgar'ın kitabını bellenmek ýöne däl. Edebiyattan alym ha İskender'in Java adasyna barşy urady bir mülkü dahy ol ýerde şah ady Java gurdy anna bargäh buldy bir kom anda biýen dada çök ýüzi boýnuny kamunyň başy ýok. Gaty täsin wakalaň üstünden bardym. Hun denanlary sırga burun deşilen ýaly bir söz var türkmen etil burun deşilen ýaly boldy soňa diýe ilki ok etdi da soňundan burunu deşilen ýaly boldy diýe şu asyrga burunu da bar eken burunu argyllap şol müşahede edip durmaly şol kän gurlamazlyk üçin türkmeniň özüni da ýysarga Archipelagdan alınıp gaýdylan tor we hun denanlary hunlar şonu dad edip dokapdyrlar diýe Vakruk Sveta jurnalyny Sanplas archipelagynda hunlaryň kuda diýen işini peýdalan. Muman kitabyň esasy maksady türküýleriň yerleşen ýerini öwrenmek, dünýä ýaýran türküýler barada.